ýerde hem ören usatlyk bilen gündogar ähenginde ýerine ýetirilen bir näçe keramki önümlere fin edýäňiz. Bu ajaýyp eserleri Türkmen nakkaşlygynyň gelişini ýerine ýetirýän portretini şekillendiripdir. Hemmäňde düşnüklidir. Sen fikir etçän? Suratkeş. Suraty näme sebäpden çekdik? Beýle sunwatyň görmeginde suratkeşiň ışky dünýäsining täsiri barmy? Gynansak-da suratyň taryhynda beýle maglumatlara ýok. Ýöne şeýle bolmagy ihtimal. Talipler, biz sizi muzeýimizde görenmide öğrenşät. Türkmenistanyň şekillendiriş sanaty muzeýimizde ýene-de gelip duruň. Sag bolun. Maya. Durayda. Ýaş ýigit, undan bolsaň men saňa ýene-de ýatladaýyn. Bu ýer döwlet edarasy. Men bolsa şu ýerde işleýän, maňa bärde Maya Nuriýewna diýip ýüzlenýärler. Wah Maya, sen haçan bet etjek men bizim alma. Bu zatlary meni anlamadan öň pikir etmelik ediň. Wah, men sen ağlamandyma. Şoň men telefon sesine doýanmandan. Ýatyp galypdyr. Onsoň men sana SMS uğratdyma bagyşlady. Bagyşla diýip ýazan SMSiň meni 2 sagat çaýhanada garaşdyran ödäno. Wah, ödäň okma ol men gyzyklandyran ok hanım. Bizinkilere ýem siziň öýüňizde. Şondan habarly bolay diýjekdim. Näme? Genesi. Bulara qyýylajaga menden. Bize şoğuy sizinki diýänçe, şuleýden birädime beklemez. Ay ne bileyim da. Yeri komşu, gelip seni taň edipsiniz. İyi biletmedir. Yittiğimizi örlek geldik, bir yittiğimizi. Yittiğimizi diýdiňiz mi? Hovo. Towa. Arslançan altığım için mayacan sorak geldik. Hakmaly gapyny ýalňyş katypsyňyz ondan. İsteýärim gelin bolam diýär dadına. Komşu otur kal. Gaýdymyz güni öýü aglap gelerdi. Sen berzat oğlundan ýa. Yok dayda, inni daha ýaly oglan bolup ýetişdi. Ben döwlet medeniyet institutyny guturup, şol institutda mollum edip alyp gardylar. Şeýle bir ogul bolup ýetişdi. Görenler hayrana, görmedikler armanladyr men oglum. Oyun boyu var, ilim ýetip bilmeýän ýigit ola. Berzat bolmazmy gaýyp? Aýlamyza daşatyp döwere getirýärdi. Vah, ýaşlyk döwri. Hemmämiziň başymyzdan geçdi gelin. Ýönen ha, çağalar bir-birine göwün beren soň önäne atyr oturat iş ýok. Näme? Göwün beripdirler? Oy hawa. Menema gyzym tanaýan ölen ol bir oglana göwün berer diýip, onda da siziň atyňyza göwün berer diýip biljekkä? Mahyýajan sorak berýän arder. Geçen gepden içinde. Mamacanlarım gelip gitti. Vah komşucan, kıyıda gelir mün kişi. Alıp gider bir kişi deyiptirler. Adı da şolan bir yürü de. Anladım. Sen benim yekece ayırmadın. Sen görmemeyen yerine bildiğini akılan vermez dallar. Sen eýýäm ulugly bolmagy. Belki senin göwün berenim bardyr. Eger şeýle bolsa çekinmede aýt. Eneň beýke daýdalara jaň edip, gyzymyz göwnäni diýer ha. Biz seni halamaýan ýerine durmuşa çykarmazsa. Ece. Towa. Gyzym, bize olara biz göwnüsegem gyzymyz göwnemez diýip goýberdi. Ay, senini beýkan altyndan başga ýigit tapmadın mı gaýy? Towa. Altyndan gördük utançsyz. Şu aýna daşatyp ýörür, beýkepbe ulal bolmadyk dälmi? Indi düşnükli. Şo wagtlaram aýnamy sen üçin daşlaýan ekende. Asıl şo döwürlerde bäri diýsene. Bir bakırlar kendine. Oy buğurla yenesi kakarlanman deydi. Böyle kaharlanmam diyelim bile işittiler ama. İnisi Ne günler yaptı bile şektat yapacak. Bu oda ağzını açıp ödüne mi var ona hali? Yok oğlu yapacakmışsın. Hem ben artık arasında ben
Bak inesi hedem siz var. Nesip bozu hemmezat gülýäli bolar. Inesi bir kere kovlanın hiçle ana bakar canalanmazda da bir kere kovullu aynesi anasın gülýäli anlıňar. Mun getirýär masalyny. Kovlan ýerden masalyny aýdýasyň. A sen bir kovulçak bolsana. Sen para ýerinde hem işi bitirip gaýtjak bolsana. Ece, Oo. ýerine mi? Häzir bir şey olur. Sana ýerek, adam ýok. Sana zat ýok. O näme bizi bara beýdip maskara edip ýewek goýberdiňmi? Bardygyny gudaşylyga. Gyýdyňyzy berersiňiz diýip durs biz. A sen oza ne gürleşipsiň, ne gyýdan habar tutupsyň. Bak, canım. He. Üt koşuk bolan at ýok. Bize bu tutmağa var ya, kıyacağım ne razı da oğlum. Bak ne razıymış. Bak. Ece can, gıyız rahat değil. Kıyı razı olsa sen gürleşmeyle keninde. Can ettim. He. Elini alan o. Şu bağır bakananmış o elini almasa. Bunu can ettim. 2'ye de gel, 3'e de gel. Haberleşme ne kenin. Bizi var ayını kovmaktan beter ettiler. Biz bir yaş yerim gene bitmeliler bizi. Birinin kapıtına. Ece oğlum ne mi? Yani oğlumdan sonra kokuyor. Oğlum ne bitti? Bize var ya kutuçuluğa. Havarımız yok diye. Ece tanıman öğrenemedi. Tanımanıyorum yerimizde, öyle kıyıdın havarı yok. Ya ondan ne mi değildi? O neyme değiller. Eğer biz gövnesögü, kıyıdımız asalam gövnemezliydi. Ben. Yine şeycik koyverdi. Ene can, yine bir gerek parayım. Ondan bir gerek paramını kim kıyı veriyor? Kaçtığımız oradan kıyı alacak o. İnne bizim parmağına yüzümüz yok. Ece, arkayman. İnne sapar ne deyip sizden öldüm için. Şey de o. Nuru bilen öldüm buluyor. He, şey sen o. Hani? Naharına tayar olsa everim. Nahar kayyar da kucak. Ne? Hadi be. Olar gatdygen gördi. Enem daha da gıydım radyo olmadı gördü. Hawa. Olar nereden ölsünler? Indi näme diýýärler? Indi näme bahana tapjaklaryny bilemem. Men ärazy diýip aýtdym. Yer bolýa. Innikde kakam barjak. Belki şonu radyo bolar. Hany görberýäs. Ertir. İşten soň bir gezmedi. Bolýa. Ýöne meniň tägem sen başlama. Onu erti görürüz. Görýäris goçut. Eyvane, o näme keypinlo? Pikirlenýän. Näme pikir ne diýen? Gyýmyz maýajan sorap gelipdirler. Sorap geldiler. Kimler? Bike daýdalar. Bike daýdalar. Kime? Kime bolar şol atdygyna? O mekdebin penjiresini nöwüp ýörermi? Soňa men ahbirat ketjän sygyrma oşatyp ýören bez adamy, şoňa sorap gelýänim. Hawa. Siz näme diýdiňiz? Biz göwnesegem gyýzymyz göwnemez diýdik. Ay şona oňarpsyňyz. Ýöne O näme ýönesi? Näme boldy? gyýzymyz maýajanyň ol oglanyna göwni bar ekenini. Gowny bar eken. Hawa. Ol oglan düzelenmiş. Şu wagtda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny tamamlap, şol ýerde mugallim bolup işläp ýörenmiş. Moğollum diýsene. Ay bolberýär, moğollum bolan bolsa bolupdyr. A sen näme razylaşaýsam diýäňmi? Ay näme? Ýaşlyň öýdi göwnýän bolsa, garşy bolup durmaň zerurlygy ýok. Bolsa biz olary öňden tanýar, goňşy bolup oturdyk. Du demek boldy.
akşam. Olmadı. Oo, gel geç. Sen yine buyur ver. Benim arslan canavara, Kur'an var, ayrımı da aynı kelime ayrım yazımda var. Acelede karşımın ol, ortalığı sen var aynı kelime. Aydın. Hani? Öyle mi lan? Ben arslan canavara. Kara gözleri koyar hayrana, sen aşkında bolyan divana. Seyle bağda gezsek sirana, gel mehribanım, söygül yarım. Bağlar guldarlı, cennet barlı, yazsam vazi. Kara gül yarım, şirin söyyarım. Bağlar guldarlı, cennet barlı, yazsam vazi. Kara gül yarım, şirin söyyarım. Kara gül yarım, gel söygül yarım. Gözellerden saylat söyönüm, yaşlığımdan devran sürenim. Pek söyleyime hormat koyanım, gel mehribanım, söygül yarım. Bağlar guldarlı, cennet barlı, yazsın vazi. Kara gül yarım, şirin söyyarım. Bağlar guldarlı, cennet barlı, yazsın vazi. Kara gül yarım, şirin söyyarım. Kara gül yarım, gel söygül yarım. Bahtiyar zamanın güzeli, baht durmuş göziran edeli. Aşk yiğidin saylap söyeni, gel mehribanım, söygül yarım. Bağlar guldarlı, cennet barlı, yazsam vazi. Kara gül yarım, şirin söyyarım. Bağlar guldarlı, cennet barlı, yazsam vazi. Kara gül yarım, şirin söyyarım. Kara gül yarım, gel söygül yarım. Arslan can ne hirep oldu? Arslan? Uy. Oğultur dost tuğulam, atı oğultur. Yerine düşüptür. Oğlunla. Salam. Salam. Geldin mi? Men hep boşadım, aydı verelim. Bolya var ya. Siz durumunda bize ısıdığınız toy deyip. Sizin toy mu açın? Nesip oradan olsun, nesip oradan. Netik orada. Yürü hanım ben size uğradayım. Sayasına koca tuğdum, men özümü yalnız duydum. Niçik halın bana duydur, ovamıza gelen vaktın. Öyle adam yok vakti yok ma sen aydım ay. Kakam var vakta kakam. Kakam yok vaktam sen. Sen aydıma düşünmeyen mi? Bunu akar değil. Sen var iktisadiyetçi. Abi de olsa sana o işgari. Niçik halın bana duydur, ovamıza gelen Häzir bara doğumrak bolun. Bolyamy, merdirak bolup özüň gowart baran. Domy, can oğlum, giýreňde sagaýaň bilen giýsene. Ece ne ettin aymını? Sagaýaň ne, çepaýaň ne, tapaw ne? Şoň tapawudy kenne. Bir bereketlere giýreňde sagaýaň bilen giýirlendir. Can bala, beýdime de.
Bolyaca. Sağ ayak bilen gidersin, sağ ayak bilen gidersin, çip ayak bilen gidersin, çip ayak bilen gidersin. Şeyt oğlum, Bolyaca. şeyt. Bolya. Allah can, şu gedek bir uğruna olsun nahirine. Olar inşallah. Selamun aleyküm. Urgun musunuz? Selam aleyküm. Bismillah. Salam Gel gelin, gel. Ha, bor. Bolya. Özüm alıp geçelim. Gelineceğim. Jigimi daydalarından alıp kaydaydı ya. Şeylemi. Ova. Qayçyny alıp geçelim. Arslan, şu wagt öýde näme bolup geçjek? Şola maňa da gyzykdy. Toýa çenlä olar oňustursa bolar weli. Ýöne toýdan soňa ma gatnaşmaly bolar. Olar bir bilen goňuşja. Olaň bar alyp bilmedik galasy men. Senem oňraýan. Şeýdip meni ýamanlaýmarsyň. Men seni ýamanlamok. Sen hemişe maňa azar berýärdiň. Onsoňam, o wagtlar sen maňa aşykdyňy men bilemokdym. Ha. Aşykdygymy bilemezsen aýtmadyňmy? Aýdardym. Ýöne biraz kiçildi aýdardym. Ozan yani. Bu ne senin kapıyla ne? Karnışlık aşağı dik geldik. Onun ne bir tanap gördü. Çağlama yani yetişiptirler. Günün ağrına tuğda muzlukan. Oğlum kıydılar koptular. Başka yerlerimiz hem belirtmek için karnışlık aşağı dik geldik. Onu işe ettiğini. Çağlarım ne medil düğün dünyaya inen yandı olin tuvalemeye yamul adamlar olup yetiştirdiler. Doğru gelin. Onların başkana vuracak vaktine yettiler. Dedim neyme gözümüzün yetip duran yeri. Bir devletli maşgalalar. Bir kıyıdına da haritar çıkayar dik geldik. Son neydi neyse? Dedim kıyıdına salatallık radi. Ay tumarım. Bizim neyme sizi tanıyar, siz biri tanıyan. Ondan neyme yaşlar alağaşan oradalar. Birine doğru karşılığımız yok. Onu biz arkayı toy sayını tutuverecek. Tutuverin toy sayını da. Öyle mi? Karnına şöyle yapsa. Hava. Gezip var gececi. Ana bir üyler nerede? Hayranlar görmeye neceler tavşıladılar. Oldu ne? Ona bakın aklına mı öğrenecek da? Hava, ne dik olsun. Sen ne? Toy bolcağını bilen yok mu? Vah, begin yerler. Kaynım dağı tədəgəl gelen meni insan şırırın kadiyanlar. Vah, muňala dediýän zadyň nitene? Seni inemem, ejemem gowur ýaraky. Häzir ýekeje geldim diýip söýgüleseler, täze gelen soň, uly geldim diýip söýgüler. Onsoňam täze gelen soň, saňa öýüşlerini kömek ederdi. Hawa, ony ýan dogry. Ana, ýigitlerim elle. Ence, tamam telefon. Otyr. Waalaikum assalam oğlum. Geldiňim tagama. Berkel. Oğlum gowy, geldiňi falan. Bar oğlum öýretmäňizde işlerini saçmalama. Ýere ony. Ineme däme alada bolsam. Hawa. Gara gerektirdi bilsin da ha. Özüni gerektireden aplanmaya maýamy? Ya şunça wagtla maýaň ýene ýalan diýene. Sizem toz zamana öktaýar. En atasynyň sözüni murak gelsinler. Soň iş gaýra. Şeydi. Wy, ýurjy, ol eliňdäki näme? Gepir uyumak. Bunu size doğanımız uğrattı. Öyle ağırım. Otoban için gerek olsa çağırırsın. Böyle, iyi, hadi. Vay, golduni. Siz memoriyan balında. Doğanın oryandan bilmeli oluyor. Ceren mol. Salam Arslan. Salam. Gomayak dayla. Gow. İşlepeň sağma. İşleýär Arslan. Gowla bolyn mene senden öýkeli. Uy, näme şu? Şu gyýlarym
Seherlada bakana tapaya öykülemän. Toyun sehedi bellendir. Topardaşlaryň arasynda da iň ýakyny menim bolyn, maňa aýdan ogum. Wagt sen bahan etip ýören zadyň. Intek çakyl çykana, çyksa ilkinji sana berja. Sana edip galsa men toýuda çağryljak gelekenim. Maýa ýetişdirä ýaly. Ýogsa näme? Entäge maýaň barlygy, maýa meni ümäde çağırdy. Nesip bolsa, ümäde barjak. Bar, hukman bar. Çakylyň öz elmine gowşarsa. Görürsenim, nesip bolsa. Yer bolýa. Sag bolun onda. Tamam işle. Bolýa, sag bolarsa. Senim tagaman işlem. Geldin mi Ece? Ece, yani öyle ya? Ne? Hava. Maya canım. Duymadın bakacağız herhalde. Sonra bir yürüyüşte oğlum Şu bukçağının kepi bitmeyen geçti ay. Niye kalktığının bukçasını geri veretmendir diye kepi alacak ki. Kim kepeder ödüyor? Hayır, bir keke dedi. Bir keke? Oo. Böyle ya da nin mül koşulmayın ne firin şimdi işinde. Daha ne anladı? Bukça kıydı yerinin iyisi. Hem koşulma. Ece, bana kayin oturanıldın, bir sağına çepine fere de, şu aşağı kaçar şu değil mi? Bana kesin. Şu mu gözler görür? Oğlum. Bukça nerede Maya canım mı ne? Kaçan ne bilse ömrü aydaymalar. Size Aysen'im, Ervet, aytmadanım erim. Yarın olmadan. Durun daha da anlatmanın yaranmazsana. Böyle Ece, böyle. Nereye gittim mi? Böyle, bari. Doğru. Buyurun ben televizyon değil var. Vay Ece, bular maňa mı? Hawa balam sana. Gel gydym. Ine bular godalardan gelen halat serpaylar. Seni minne bir ojaga gelin bolup barýan. Türkmen gelininiň eli işsiz bolsa halanýan däller gydym. Tüweleme elimden dur dökülýär. Eneňem, menem bilýänji zatlarymyzdan sana öwretdik gydym. Ýöne Maýajan, eneňem aýdar bölen menden sana eje maslahaty. Men nähil sylaýan bolsaň, gaýynlaryňam syla, hormatla. Özüň sylasaň, senem sylarlar balam. Gaýyn öýüňde ornuň tapmak aňsat däller gydym. Ýuwaş-ýuwaş öwrenşer gidersiň. Men ýeke, men doganym ýok diýerdiň balam. Ana endi eltiň doganyň bolar. O telefon ne? Awa enesi. Maya can geldim mi gıydım? Hawa ene, geldim. Indi bu öýmen sana soğutlu kaldım gıydım. Almaydım. Benim in bağıtlı günlerim şayat olsun sağlatsın. Evet. Enesi, toýada sanalgaça gün barly. Bukçan taýýarlasak, kurteler görmäli etmeli. Doğru. Ýöne men şu bukçadaky zatlar hemmedim meni ýeke görçek. Men biýken kepine galy bilmen. Erte ol ýekejek indi eden zatlarym şu bitip ýüzümde tapa berer. Ene, Ece, men gıylar haçan çağırayım. Olar ümäge geljek diýerler. Erte bir gün çağırarsyň gydym. Ilki bir galan açan zatlaryň sanawyny edip alışdyraly. Erte bir gün diýip ýürmäňde gidinde badyra näme almaly zatlar bolsa alışdyryp dyýynym. Üýlenem o gıylar çağıryn bokçalar taýýar edim. Onuň gaýny. Wagt geçip barýar. Onda şu sanawy delle ertere işten soň gidäýel Ece. Bolýar. Sene minne öňü we sen öýüňden gidýän. Bu öý indi sensiz boşa galar gydym. Ay, beýdi bedene. Meni aldyp ýa-häzir. Ay Ece goýsana, men uzak ýere gidem awa. Tamam işleýän ýerim şu ýerde. Gelir durarynna. Şonda da ýekeje çağan durmuşa çykyp öýden ötse, ýüregiň paralanýar eken guzym. Toy, goýsana. Goýdum ýüregine maňyp ýaňa. Maýajan gargaýym. Dipde çay goýup batmaş. Gelin kıyının yanına gidip öğren elten verme. O çağ giderse ama bir gün beri de varlar. Koy kaydım kayınları bilen öğrensin. Seni alet edip görmesin abi. Ah enesi, yıkıcı galan bolan soň bar mehrim şoňa syňdyrdım da.
Koyup kış maskalatı var yerden gelin. İndi bu hak öyünü konuşuyor. Baran yerine bağıt ırskar etsin. Sonum ne mi? Mülöriyedi bilen el veriklice öye gelip gidip dursa. Gayları bilirim. Bu vatnaşıkta vardı ikimin başka ne mi armağanı var. Doğru aytdığınız öylesi. Karanına gelin. Soğucak soğuş, köşüş. Bak. Hedir meni var ya. Bak. Var enesi. Filmin var bana. Yum koyurup da. Baba gelin al, şimdi mi daha tayarladınız mı? Oğlum nesi? Kuruluştuk. Yine mentida o kap vereyim. Hani ait, bir aynak malayım. Neziretin at kulaklar tayyar. Onun qadan ocak hemmedat kuruluşulli. Tayyar hemmedatımız. Dur, kurtanını mı? Enesi. Şeytçeni de bilyen emin. Hemmedatın arasına men koşulmalı. Enesi. Yertir ir bilencik gidivereli kurtar. Gidenimiz kovi. Kurtanı mayıcanı öz saylata kov olur. Özünem alıp çık gidiveririz enesi. Neyme çekinme. Gece, maya nere gitti? Kurta saylanmadı ana kurta yattan çıkıptır oğlum. Yonu, maya sizden çekiner acı. Aylancan doğru ayt ya. O yaş kıyden ter. Maya bizden çekiner. Şeyler mi ya? Yoksa da bakar geleceğim var ha. Hova, bahar gelin bilen gidiverdim bahar gelin ara. Bu nenesi? Bu men ona çağalar özümcük alıp qalayın bahar bilen mayıkisi bilen edip saylasın. Bollu. Bu nenesi? Onda men ayda ineceğim maya. Doğru oğlum, doğru. Aydı ver, aydı. Serret avlu oğlumu. Maya aytayın diyen olsun öbür terret ağam. İyi yerden kolon olsun o terret. Enesi. Kavanam bak. Beğenyen kuonyan. Maya ederini bilen akıllı gayet. Mınıyım pevhe. Vay enesi. İntek bir maşhala bolar ikisi görürsünler. Bravo vay. Şeyle olsunlar. Nesip bolsa. Alo. Maya, bardın hanım? Hawa, geldim. Öýem başagaylyk. Duruşy bilen toýum aladasy. Mene seni erti kurtuğa mı arkada eleyecektim? Erti erden bukjaga bir kitany almaly gitmeli. Şondan gidäýer. Böyle. Bahar geleceğim ben konu edersen. Balya. Görüşdik. Salam. Gelin geçin. Ene kurtulumuz. Vay bu kurtulun oğudan ne? Maya. Teret bu kurtan oğudan jadığına. Menem edil şu renkte kurtağı ettim. Şu renkte köynüğüm emmadi. Renkte şeýinip salama gitdim. Senem şu kurtan saylay Maya. Renka gata oğudan eken. Yok. Men bu renkde köynüğüm yok. Yer bolya. Biz onna birinci kızıl kurtan saylayaly. Qızıl kurtan soňra oýaýyn idimne. Ay borda. Qızıl kurtalarımız berdedir. Maya, bu kurtan oğudan ne? Renki da gözüm yağınıp bar ya da. Şu kurtan saylayaly biz Mayacan. Yok, men şu kurtan haladım. Bu kurtu döwrewap naşlar öle bedelen. Bu kurtu o kurtudan has oğudan Maya. Gow sen şu kurtan alay. Bahar gence, bu men toyum. Men şu kurtan haladım, şu kurtanam aljak. Bolya alawry. Men sana alma diýem owa. Ýörüňni bedegleňiz görkedeň. Geçäýin bedeylemiz bu tarapdadyr. Ýörüň. Yer bolya da. Men aňa gowsy bolaýsyn diýdim. Şu wagt toýuň aladasy bilen biraz başa gaýrakdyr. Men gowsy geçirimlirak bolaýyn. Gıyırlar. Bukcan çataňyzy tapyň ucun düwmäweriň bolýarmy? Döndüň elinece düwme sökülmezmi? Sökülmez balam, sökülmez. Gelin bukcasyny düwün bolmaly, läller balalım. Eşitip goýun. Gelin gaýyn öýüne barandan soň
Düğünçökleriň hem düğün çözülmeliler gyýdylar. Dönüge nece? Bu däwiň manysy nämeke? Ya satınçylaryň arasynda düğün bolmasyn diýip, şol otogdaky düğünleriň hemmesi çözülýär. Türkmen halkynyň her däwiniň aňarsynda uly bir many bar. Ine gyýdylar, her bokça bir zat üçin niýetlenen. Birine köýnekler salarsyňyz, birine ýaglyklar salarsyňyz, ýene birine nogulnabat salarsyňyz. Dönüge nece? Näme üçin gelin gaýny öýüne nogulnabat bar ýaka? Şo tüýjülükler ýaly, gaýnlary bilen tüýjülükli gatnaşmak üçin edilýär. Aýo çora, gutlaýas bagtyň bolsun. Aýgün ýaly güler ýüzüň solmasyn. Aý dahyry, gizleme ýigdiň neneň. Birden boý senden kelte bolmasyn. Agy, näme beýdip maýajan tonurýaňyz? Arslanyňa boý derek ýalykdyr. Jorajan, sen äwer dağlaryň keýgi. Ünsüme eýledi gyýbady düýünkü. Iki daýda çuwal ümmünli, her näme juwan ýigit dälir höküki. Renk nenengsi, tarymı içýän, ýa şargaramy, giýjäni gutjan. Dişleri gädipmiş, gürlese gatjan. Oýsana gyýt. Saçy ýok, başyna ornaşan telpep, ýalňyşmasam dilem oňoýly peltek. Aýu, saýlanyňa geçýäňmi güwe? Aklam kemirek, bolmasyn tentek. Kelte diýdiňiz, kelliýdiňiz. Gara görülmedik, delliýdiňiz. Sary diýdiňiz, içýän diýdiňiz, gürlese diýişleri gatýan diýdiňiz. Oňa ýanydyňyz garany, gyýw bollediňe, utandyrmaň inni uýany. Boyunda näme haýry bar bolmasa akly. Saçam düşünür belki köp bolansaň akly. Diýiş näme gerek? Çorajyk pişirip berer. Arslanjany biziň gyýdymyz söýer. Garyaly ak bolanyna näme? Üstünde itler oynar. Goý bolsa bolsun gadan neýgara. İçinde ballar gaýnar. Ay jorama, keteni köýnek. Ey jorama, keteni köýnek. Diýdiň dana, atly etmep. Diýdiň dana, keteni köýnek. Diýdiň dana, atly etmep. Diýdiň dana, gaýra gaýra bakar mene, dokmadara kakar mene. Sol joramy görmeseme, ere verep akar mene. Maya jani görmeseme, ere verep akar mene. Sana kurban bolsun bu şirin canım. Edepli ikramlı sade bulgıydım. Onu kiçi bilen görlesin çağım. Sıpayı mulayim zade bulgıydım. Sıpayı
Aýsy, toýda sana boljagyny barmy? Eşin hak bolsun, ýoluň ak bolsun. Janyň sag, niýetiň täliň täk bolsun. Ak garanyň arasyna çek bolsun. Aklyga ekdiýen ýolda bolgydım. Can gıydım. Ak garanyň arasyna çek bolsun. Aklyga ekdiýen ýol bolgydım. Can gıydım. Balalarım, tagamal öldünüz mü? Owa ece. Öyleyme, gelin. Ejejan. Oo, Gelin hata ýerden dowuşup ýetirdi. nemen soğuwadı? Wahy gelinim, azar edilmenden ekeniyim. Hay ece. Dowut berse aly bermezler da ece. Sağ ol gelinim, sylaňa hormatyňa. Men tüs diýen renkim eken, şunu gözündemin bakarjany dikdirip çık geýerim. Nesiyesin ece. Taňar ýapkasyn. Meni anna bugunça terjemeli işim etip boldy. Ýöne siz aýyň ahyrynda maňa tölemeli bolsun. Hay garawol. Men taňa pul gowja töler. Aýyň ahyryna garawolluňa başlama. Ýere bol ýa. Meni işe gideýin ece. Bar ýoluňa. Sağ oturun. Saňa mani işlowum. Sağ olun. Gelinim, ýörik kindiden bir süýjüden çaý içelim. Ýörelim. Gelece, yere zat yok. Lidarcan razılaydın mı? Ecana karışıp duruyken nerede göreyim? Gelece kattayı çoğulttu. İşten atıp oldum. Pidar, taňa umaçynyk bolama var. Ece bir geleýsem iştap bolmaga. Maya, çağa bir zatdan menen soraýmala. Umaçysy oňa öňüne başlaýar. Bilmändim başla. Bilmesen menen soraýmala Mayajan. Sen näme? Taňa umaçymak bolmaýany bilen okmy? Bir geleýsem iştap bolmaga ece. Bir gedegen bolanok ýarym edem. Bar, öňe toňa gutda işleň et. Şeýle bir owadan senin hatlaryň, ýygyryp bakýar ödüňden, hem alyp gitseler ödüňden, süýjýatlamadan ýymagyn çydylar, hem alyp gitýärler ödüňden, gelmeňden. Süýjýatlamadan ýymagyn çydylar. Öýde adam ýokdugyny bildirýär. Wah, men näme deýin, ýürek aýdymayt diýip dursam. Aýdyber. Men sen mahmaly walyň aşyk bolma. Uy, hani enem daňy ýerde? Olar mehmançylyga gitdiler. Galanlaram işdi. Tuğulamy, şuloýda menden başga kemmekşen işleýär. Täzegenden işe gatnap ýok.
Şulayda daha işleme diyen var yani. Vah işleyecekler. Yeni kıyacağışım rütçaş aydın diyenler. Yönü täze gelmek, iş agatnak görmek bir hillemay. Mene täze gelmedim dine işlerine olyadı. Bir taraftan aşhana işlerine koşulmasa oy. Dere gaynın tavşulaydı dine naharlam olyalar. Doğraydan. Teversen inemin hem ecemin hem baş yerine ahret. Daha ne mi? Baş yerin olaymak Ankara işlerle. Şoň üçin binjal bolup diýerim, ölmem. Täze günden oý işledim. Mene işe etjek. Bolya tagamanca var. Yörmenden uğradayım. Maya. Şuna gatıya adadım da. Taslaman üstünde işleyen Maya. Hawa işleýär da. Yüzün salıkla. Näme boldy Maya? Arslan bir zat diýdimi ya? Ýok la gowy. Maya, öňlere sen men bilen gowudyň. Gülüşýädiň, çaý içýädiň. Bugünlere sana bir zat bolýar. Täze maşgala öwrenşip bilemokmy? Ya ejem dağını görösüm gelýärmi? Öde durmuş bir hili günçe gelneje. Maya, durmuşda aňsat zat ýokdur. Şoň üçin şol öýüň ody bilen gerip, külü bilen çykkan. Menim durmuşa çykamda aňsat öwrenşmedim. Üstünden ýyllar geçdi, soňa öwrenşdim. Bu durmuşdur, öwrenşer gidersiň. Sen iň gowusy eneň dagy bilen maslahat edäý. Olaň durmuşdan ýüki ýetikdir. Sen özüň hem sadadan ýuwaş bolaýaňda. Ýoksa bu madeçelli öwrenşer giderdiň. Hawa, onyň adam dogry. Men onu ertir ýürgünlikde ejemleri deýin. Enem dagy bilen maslahatlaşaýyn. Hawa, iň gowusy şey däýsene Maýajan. Salam Molim. Salam. Molim. Salam Molim. Salam. Geçen gedek tavşıran yumuşlaryňyzy bir kemsiz ýerine ýetirdim. Indi näl tema saýlasam bolarka? Ine özüň bilýän. Milliliklerimizi bütün dünya ýaymak ähli o dişgärleriniň borjy. Senem türkmenigdi. Esasy türkmenigdiniň dosty bedewatlar. Sen ahaltaka bedewatlar barda bir senariýa ýaz. Onsoň bilesin işlersiz. Mümkinçilik bolsa kinoda düşürer. Dogry aýdýaňyz Molim. Men senariýasyny ýazaýyn. Siz gatygy maslahat berdiňiz. Sag boluň Molim. Bolýa, sag bol. Kejip, har oýnawaşlaryň ýyňlaşdyrar häzir. Enenem geler, berde çaý içer. Getir berimden. Seninle bir de şuraya sığdırmadan kolyamı. Men asılan bilýärdim sen meni halamaýanyny. Milletçe yer versen, yer ayetini yerden çıkarar etme. Gelece siz Maya ýalňyş düşündiňiz. Enesi diýene. Hawa, Maýadan 2 gün bäri habar ýok. Jaňan eden o, ýa özüň jaňlaşyp göräýsenmi? Vay, jaň etmede bilinä. Jaň edip ağlap otursan ätjek. Öwrenşip bilenmokdy. Onda da enesi, ýeke jagyzym da alad etýän. Vay, bizde birdägi telefonum ýokdy. Başga bir ýa-dowada gelin bolup düşäýsin. Inen ata bilen aýda bir ýerde oradan habarlaşyp barýardy.
Bu döwürde teknologiýa ösdi ahry. Indi bir düýmä basyp, ýeriň aňry uçy bilen jaňlaşyp, habarlaşyp bolýanysy. Sen şonda öz jaň edince etme. Her şimdi jaň edip dursaň öwrenşmedi kıyın bolar. Yer bolýanysy. Han taýarlan. Bazara gidelim. Bazara ödüp bermän. Telefondan sarıg dedäýel enesi. Hali siz teknologiýa bilen öwrenşipsiňiz da. Men bazara gidip gökse öz elim bilen taýlabajak. Eme göğünü bir açylar. Hemen hedip bolar da. Ha ýör. Bolýa, ýörüň enesi. Ýör. Ayda, bu Baharcan, deredin, nerede koyalım kızım? Nerede koyalım, değil mi? Atu, geçipti. Bu naşların gözün ettin, doğrudur. Gaýnym, men weren matamy halamadym-ka. O näme üçin bahar genje berdike? Bahar genjede içiň ýansyn diýen ýaly, men göz alnymda geyip gaýnymy görkezýär. Bu näme bolluk-ka? Şey diyenler gelin. Gelin ha. Gelin. Maya sen geldin mi? Bahar yok mu de? Haldayda. Gel şimdi de seni. Muhtemelen şeydik, ben onu bir rahatım pasyantomun düdülün o. Kıyınan değerli kelmeği. Şimdi o kutlarını bilemem muhtemelen. Enesi? O, ne mi oluyor? Geç otur. Asıl berde näme boldy? Häzir maýelerin bir hili öýküli çykyp gitdi da boli bir hili wagt gaýtdy meýdimden näme bolaydy gadym? Men öýüşdadım diýem bu. Men bahar gelini çağırsam maýa gelini geldi. Meni hani bahar gelini ýokmu diýdim. Näme urtdyp taýdy bu öýüşdadım bolany? Wah enesi bolan zat ýokdurlar boli bahar gelini bara bir gawan ýamy bir hili maýa gelmele hiç oňşanok. İkisiniň arasynda bir oňşuksyzlyk bar da. Bastaşlyk etýändir bu. Hawa enesi bastaşlyk bar bu ýerde. Men sana gaýyn maslahatymy aýdaýyn. Sen bahar gelini çağırda ölüm birim çykyny öwretdi. Bir indi täze gelin gelin. Öýüm düzgünni bilen ok, şoň üçin onu ýuwaşlyk bilen öwretsin. Nerede yersin son kılın yöne, ikisi bilecek, gülüşüp, değişip çıkıyorsa, kendi kuvarlarım. Şeyle mi enesi, onunla men maýa gelini bahar gelinde tapşırayım. Sonra maýa geline hizmeti, edim olamy öwretmegi, bahar geline talap edeyim. Bahar gelini bilen onunla men berkçe gürleşeyin enesi, bolly enesi, bolly. Onunla men bahar gelini çağırıp çık, berk gürleşeyin. Şeit. Gül ýaly bolar. Men bahar gelini bilen gürleşeyin. Gürleşeyin. Gaýnlam diňe bahar genje işinan ýalar. A men näme? Oň başarýan zatlaryny menem başarýana. Gaýyn öýüňde ornuň tapmak aňsat däldir gaýdym. Men geldim. Maýa, eýgilikmi? Ýa-la, birat kravatda etdim. Ha. Yüzüňe sen gowuňa deglenmeňdi. Näme ol? Ýok, bakym gowuňa dedim. Ýana birat ejem daglarsyn. Ha. Bolýa, onu öýlenip görmäne däl ejeňden. Bolýa. Ejeňem seni göresi gelendir. Olam seni gördü bolar. Bolýa. Ha. Şeýip çykýar sana. Men seni ağırtmak üçin almadymmy? Odan jere. Bizim ana dedi oturda daýdym. Ana görýär, sen etmekden öýtüp gelýärdir. Hawal enesi ýüregimi injalaýdy. Uy ejemi, näçe ala dedi ýaňat men gowa? Eni ýüregi de. Alada itjek geldik etmän olanokda.
Ağrıdığında özün haber arttıraymadan geçen men değerli verecek koydum. Dünün elini telefonlar mayacağını can eder yettim. Arkayın can ederim. Ve işte çağım kaynıma uğrattı. Böyle de çok salam etti. İyi veren getiren sağ olsun bana. Oradan iyi veren getiren sağ olsun bana. Elimden benim kaçak boş koyuyorum ben. Yani ala büyücülüklerimden kaçaklar nasıl da burada bilen oğudur. Böyle nesi? Ha, böyle. Çay içi otur benim. Mağaza, teyze maskalarını uğraşıyor bana. Ene, benim tübilen sulatlar matlamatlasayın hep geldim. Söyleme. Kaynım da qowy. Yöne eltimenden halk qower yerler. Ma hatta işiminden anoklar. Eltime de bir söz ahad iki söz köp ýar bolupdy. Men durmuşy beýle ödemle getiremokdym. Häzirki ýaşlaň ulu meselesi şu da. Hakyky durmuş toýdan soň başlanýar gaýdym. Ana şu sözleriň asyl manasyny men indi düşündim ene. Düşünüyorsun bana. Düşünüyorsun. Hiç gelinim kendine bitmişik değerler gaýdym. Eger başardığımızdan sana hüneri öğrenir. Tuğulümü, iş düşemek ya. Büyün işlerinin bir kimse deyip ya. Hawa, ýene olar bana iş inananoklar. Näme bolsa bahar gelinip durlar. Azyn aytman kadar bir birinci turda erterlik tayarlar. Günümüz tavallı mı? Akşamlık uğruna çık. Kaynım daha badıra gidecek olsa, eltiğini alır, özün çık git. Sen ecin näme? İlm olup gelen vaati öğrenip çık gideyendir yani. Hemme gelinim özün başta ya tayyarıydım. Herde maskara karışıp gitme, öz alçaklığına bağlı. Idatları gecene uğraytma uğrayım. Katalı dedir. Olen. Enesi, hawa kaçağa tayinladım. Uğraytma, getir. Koyayım ayacağın katlarına. Giderini af gider yani. Ağlayıp mağaya, sen nakaram sırtlayan masalı. Havaya zaman koydu olmalı. Bir de şuraya geldi, sen nakar bir sıranın varım yok. Gelinler nahar pişirýär gitýän. Muňa tebete ýaşlygym ýadyma düşüp gitdi-de. O, çok dograpsyň muny. Men gaýnym ýaşlady. Sen ýa gelin wagtym meni aşhanadan çykaranokdy. Sebäpden de süýçü naharlar men pişirýärdim-de gelinke. Öwrenşi bergen, şeýtdeçi kemme gada gatyş bergen, bomy gelin. Men bir taşlar çyk gelin, arasy bolar. Onu maýka gelinlerle aýtaýym, bomy? Böyle aýtaýda. O, işler. Alo, salam doğancığım, goňa edeýän. Salam, gowjygym. Özüňem gowmy? Gaýnyň dagy ýegençiklerimem gowmy? Gowy şükür, siz gowmy çağlar nähili saman kapýarlarmy? Gowy şükür. Agy, täze geliniňiz nähili öwrenşýärmi? Vay doğancan, adyna magdama görüşüň. Näme boldy? Gelen günden bäri çağlama gün ýok taşana. Arada didarjany umatjakdyr. A düýnem kiýimim oýnap oturan oýnawaçlary ýygnaşdyrypdyr. Yarım saat sesediňmedi gaýdym. Vay, bahasegem hemme da dolor diýen häsiýetden galmady da. Bäh, şeýlemi kaýa. Asyl şo gelin bir gadetse, maňa yaramaz bolup dur da. Agy, sen gaýnlaryňy täze gelinen gaganýan bolaymy? Goýsana doğancan, ona hemme diýdiň boldy. Onda näme ýöne gelin kötökläp oturýarsyň? Senim täze gelin wagty hemme zady menden sorýardyňa. Inni sen gedeň, maýajanyň dogany ýok, sen oňa dogan bolmaly ahyry. Vay doğancan, sen ämen utanýardyň. Yer bolýar bahar. Men bir azajyk işlerim bar. Habarlaşyp dur.
Eltiň bilenim oňşak bol. Bolýa sag boldy onjum, saman oturum. Bäh, men çyndanam was bolaýdym-mykam. Ýöne göräýmäge Maýa da artykma çerek eda etmedi. Wah men on göwnüne nahak ýere degaýdym-mykam. Meňem şoň ýaşynda durmuşa çykmadyk gyýjygymma. Bir gün olam durmuşa çykar. Eger şular ýaly ýagdaý gyýjygymiň durmuşyna da gaýtalansa, men nämeler ederdim? Towa, men nämeler edip ýörnä? Ody, özüňe bas, ötmese keseke diýipdirler. Men bu etýän hereketlem Maýany şulaya sygdyrmalyk bolýar. Hany Maýa bir gelsin wakaly, men ondan ötünç soraýyn. Meni bagyşlasa bolýar. Men bir Maýa gelýänçe öýleň arasaçylygyna seredeýin. Baharjana, howene teýdiňler, aýdy berin. Gel Baharjan, gel bir kime gürleşelik. Otur şurada, otur. Aýdy berin enefi. Baharjan, sen menin noň bahar gelinim. Şoň üçin men sana tapşyrmaly. Indi sen gyýdyňdan ýene bir gelin geldi. Ol bir maşgaladan gelen täze gelinde, ol öýüm edim bolumly, ýol ýörelgesini bilen o ahry. Indi sen kiçik eline ýygyňa tirkäp, ähli zatlary sen onu öwretmeli. Sen täze gelin ol gelende men sana hemme hyzmatlary öwredipdim ahry. Indi gerek senki gelinim. Maýa geline ýygyňa düşürdi. Öz terbiýany berdim gelinim. Bolarmy? Bolýa enefi. Teki istat ala etme. Men o hemme zat öwredim. Tikinlik mänem öwredim, naharışdyr mänem öwredim. Men näme bilmeýän zat bolsa, Maýa hemme zat öwredim. Sen arkaýyn ol. Ana, munyň bolýar. Şeýdip agda berje bolup öýü alyp gidibermeli. Ewan ýa-da. O, kakasy. Onu ejin görmemek bol. Täze goňşulara görüşýär. Ana şundan gör. Iya. Tamam, gatyp keldim. Geçen amala etmem. Günne bir goňşy joğra tapylyp gelýär. Köç gelenimi bäri günne bir goňşyňkyda tügeleme. Duruşuna da habar. Täzelik. Ejin bolmaly bolýar. Uy, onu näme? Täzeň geldi görüşýär. Awa, ulu gelene tapşyrdım men täze gelene. Ikisi bilejeği aýlap gör. Goňşy. Agdy ýaşap görýär bolýar. Şekerim yok. Awa, täze gelmişirdi. Tuğra. Ben kewan işiyorum. Ortamında bolýar. Bolýar. Arada şutlarma işte bereyim. Dogry aýtsam, nämeden aşajagyny bilemem. Men kiçilikden ejesi galan. Aýablaganyň maňa gözüne görejýär teretdiler. Ýöne şonda da gece nahyrynyň ýaly hissa tutup bilmeýän eken. Durmuşa çykyp gaýnaýma gelen soň, gaýnam men ejem ýaly boldy. Ol maňa bilmeýän zatdan öwretdi. Iň mehriban adamyň nurly. Soňam birden seni ýerdim. Täze geldim diýen seni ýolap başlady. Ay menem näme? Çağa owlap etdim. Gaýnam senden algandym. Sana öterak gödürüp etdim. Başla meni. Ýokla gence. Ýöne men tek bu ýene tanys. Öwrenşip bilemem. Netli özüme dogan bildim. Metilen gaty göremem. Sebäbi her ýyl gürün tertibi köşüp ýuwaş-ýuwaşdan öwrenerim. Netik bolsa, men sana bilmeýän zatlar ählisini öwrederim. Wi gence, täze tikilen koýnamynyň matasyny ýerden aldyňyz? Wi, o matanymy ýollaşym alyp berdi. Ýöne tikinmäne wagtym bolmady. Gogoran barsan sana da hargyd edäýär. Bolýar. Täze ýylla ikelti bolup meň deşegeýler. Göre bilmediğin göre çıksın. Ana bu ýerde belediler alçak. Şeýle adam bolupdy. Gelmeýärler.
Her inen baktı, öz maşgalatının avatlığınadır. Doğru aytýanyň eneti. Durmuşyň süýçülüğünden şol bagtda da Seydi. Ay, ne oldu da sağ. Nerede ama ya çeşit yerine bilece de satarlar bakalım. Gelin bugün aydıp yaynalayın. Gelli bir de azap täze yıl gelli. Tam gidişip yılın toyun toylanayın. Gelli bir de azap täze yıl gelli. Gelli bir de azap täze yıl gelli. Täze yıl, salam täze yıl, täze yıl. Hoş geldin täze yıl, salam täze yıl, hoş geldin täze yıl. Yar güllüm güdül arçamıl, devrim baltlı barçamıl. Şan şıkrada bitlep nuru yeritemil. Gelli bir de azıp täze yıl gelli. Gelli bir de azıp täze yıl gelli. Täze yıl, salam täze yıl, hoş geldin täze yıl. Täze yıl, salam täze yıl, hoş geldin täze yıl. Toy bayrama betlep bütün dünyany. Bir karar döwlükde ömrüm gül yani. Şadlanırıp arkadağım hemmeni. Gelli bir de azıp täze yıl gelli. Gelli bir de azıp täze yıl gelli. Täze yıl, salam täze yıl, hoş geldin täze yıl, salam täze yıl, hoş geldin täze yıl. Täze yıl, salam täze yıl, hoş geldin täze yıl, täze yıl,